Hayrat alam. Gelin biz bugün şular ýaly tortlarda, desertlarda bir ulant biläjek gaty gowy, gaty tüýjit biskvit çörekleriniň ýene-de bir görnüşi bolan janwaz biskvitini bişireliň. Janwaz biskviti ýagly biskvit diýip atlanylýar. Oň sada biskvitden tapawutlygy birazajyk içi dıkydyraçyk bolýar. Sada biskvitiň içi biraz öýjükler iýräçik bolýar. Abi janwaz biskviti bolsa biraz dıkydyraçyk bolýar. Şoň üçin tortlarda ulanyňyzda yemäk suduruny gowy saklaýar tortlaň. Hemem bir mesgän zadyňam iýitjaga şelýär bolýar, kymylja iýit gelýär bolýar. Bulam öz bolşly bir gowja biskvit çörekleriniň biri bolýar. Hem tagamy süýji hemem işlemek aňsat bolýar. Üstüne has myltar ýumşap neme dip ýatan biskvit bolanokda bir tuturuny saklaýança gowy tarça tagamly süýji biskvit çörekleriniň biri bolýar. Gelin onda biz bugün şol janwaz biskvitini ýagny ýagly biskviti pişirip başlalyň. Zatlarymyz 7 tane ýumurtga, 165 gram un, 60 gram kraxmal, 230 gram şeker, 95 gram mezge, vanilin hemem duz gerek. Şu ölçegimiz 20 santimetrlik galyp. 7 tane ýumurtga diýänimiz adat ýumurtga bolan. Eger ýumurtgaňyz adatkydan ownuk bolsa ýa-da hat iri bolsa onu terede ölçek goşmaly bolýaňyz. Bize 400-420 gram agramyny ýumurtga gerek bolýar. Ýumurtgalamady aratjak, gurja, gaba, çakýatsa ilki bir gerecik öz arasyna bolayat bir çymyjyk duz atýatsa. Soňundan şekerimizi azadan goşuýyp şu bulap tä köpürjükläp, çiýişip, köpelip, agyryp hemem goýulýança mikserde gowdy bulap garýar. Bir wagtym biskvit çöreğini bişiräňizde iň esasy rol oýnaýan ýerleriniň biri şu ýumurtga bilen şekerin garýan ýeri. Taýda bir näçe köp garyp, näçe gowy çiýişirdigimizçe bizim biskvit çöreğimizden şonça gowy çiýişip, şonça gowy tuturuny saklaýar. Ýoksa müne çiýişip ýene iýdine pişirmedi ýaly hemem goýular ýaly şu taýda köpräk bulamaly mikserde. Ne görüň şular ýaly gowy goýulyp tuturuny saklaýan derece bolandan soň ondan soň mikserde bulamamyz betetäýär, mikserimiz aýraýat inni. Şabagatda kraxmalmydy, unmydy, vanilinmydy garýatsa bularym elap üstüne goşýar. Üstüne goşamyzda da indi mikser bilen bulamyz okdy, ýara agaç temçejik ýa-da silikonly lapatgaçyk bilen emay bilen garýar. Şu ne gözelje çiýşiren ýumurtgamyzy çökermedi ýalçyk şeýdip emay bilen garýar. Mesgämizi hem eredip taýyn edip goýýar. Olam gowy ergin bolmaly, suwýalak eren mesge gerek bize. Hamira gowy garşandan soň indi şu hamirden bir bölejigini başga bir gaba alýatsa, ýağymyz, mesgämiz goşýar şuň üstüne. Mesgän göni özüne bütün hamira goşamyz, bir hamirimiz çökermedi ýaly ilki bir azajyk bölegine garýar. İlki bir şey diýär, şu azajyk bölegine ýağymyz gowy garşdyrýar, bir alşar ýaly, soňra ul hamirimize goşaýýar. Howkamydan 165-175 gradus aralygyna işledip goýýar. Biz şunymyz beýgrek biskvit bolan soň adatkylardan pesiräk otda bişirýär. Has güýçli otda bişirmek içi bişmedek bolar. Şoň üçin 165-175 aralygyna öňünden işledip goýýar howkamydan. Ýağmydan şeýdip emay bilen çykarýar. Ene şular ýaly gowy ýylmanaçyk gaty çökmeýän gowja hamir bolýar. Indi buny galymyza goýýar. Galymyzyň hem aşagyna ýagly kag goýýar. Hemem eger pes bolsa, gyras pes bolsa ona gapdalyna da ýagly kag goýýar. Gyras beýik bolsa ona ýagly kagy hökmanna ýöne şular ýaly mekel pes bolsa ýagly kag goýsaňyz arkaýyn beýik edip pişirip bilersiňiz. Ýa bolmasa da hamir iki bölüp pişirmeli bolýaňyz. Beýt boýnap oturandan men näre şular ýaly beýirägi bir gerekde pişirmek aňsatyrak görnüş diýip hasap edýän. Hamirimizi 165-175 gradusa 45-55 minut pişirýär. Hemen biskvit çöregim pişdi, bir saata golay durdy, sarja gowy bolup pişdi. Hemem şoň içiniň pişenini pişmäni bilmek üçin hem näşe edipjik çöp jağış dürtüp görýär. Şol çöp jağış gurja çyksa onda pişdigi.
Eger şo çöp çaş guur çykmasa bir sagatdan gowragam bolsa ýene goýuň şo tä çöp guury bolýança bişirmeli bolýar. Çöregimizde ne bir salym gowy sowaýança goýýar, gowy sowandan soň inni taşynyň formasyny zadyna aýraýýar. Ne görüň çöregimiz hem gowja çiğişipdir, beýjek boldy hem gapdalam, aşagam gowja tarja bolup pişipdir. Ne görüşüňiz ýaly aşagam gowja tarja bolup pişipdir. Ne bu ne şeýdip düňdörüp goýýarsa bir goý bilseňiz bir günnak goýsaňyz hasam gowy sowar ýaly, bolmasa da gowy bu ýaly sowaýança şeýdip goýýardy. Wagtyňyz bolsa da sowaşandan streç klýonka orap bir halaçynlykda bir gün goýsaňyz hasam gowy bolýar, içinde bir öz çyğyllygy özüne galýar-da, biskvit owranmadagrak bolýar. Ýok, oň ýaly wagtyňyz ýogam bolsa gowy bu ýaly sowaýança daşyna goýaýmaly. Ne biziň janwaz biskvitimiz ýa-da ýagly biskvitimiz taýýar boldy. Görüň şular ýaly gowy tarja owadan biskvit bolýar. Tagamam şoň ýaly gaty gowy biskvitleň biri bolýar. Siz islenlik tortda şuny çöreginde ederek ulantyp bilersiňiz. Indi çöregimiz gowy bu ýaly sowandan soň ýa-da bir gün geçenden soň çöregimizi üçe bölýär. Çöregimiz gowja beýjek edip pişirdik, şoň üçin arkaň şeýdip üç bölege bölüp bilersiňiz. Ne çöregimi kesip taýýar edip goýdum. Çöregiň içinem görkedeýin ýagly biskvitiniň içine inä görüň şular ýaly sarja bir hilde kılca hemem bir ýakymylça ýsem marwan meskäň ýitjagaş gelýär-de bir dıkylja gaty gowy gaty tüýji biskvit çörekleriniň biri boldy. Bu biskvit çöregini islenlik tortda ýa musly desertlerde ýa şoň ýalyk islenlik zatda arkaýyn ulanyp bilersiňiz, tagamly hem tuturuny saklaýan gowy biskvitleň biri bolýar. Bizem şular ýalyk biskvit çöregini bişirseňiz şowly bolsun, noş bolsun.